Toy rubrika 1. Senem öz pikirin bar bolsa toy hakda komentar yaz. Toyda halamayan zadın. Toyuňyz giýjäger gelse halamak ilki bilen. Toya giýjäger gelse. Öz toyuny öz giýjäger gelýär halamy. Aslında toyuňa toy näçe gelmeli? Toyuňyz toyu bize sagat altiň ýanyna şu toy dikilýärse, toyuň eýesem altydan giýjäger masa gowy. Ýöne köpsi giýjäger ýa şonu. Bul senin toyuň eýesine dogry material bermek üçin. Dogry material bermegim üçin ola bir öz üçin mihmandan köpsem ýer gelýänlerim barda. Onuň kameraçylar garşy almada onu. Toyuňy garşy almady bolar. Leşin şolar ýarlar. 4 kelekden gördüm-de men. 4-5 kelek. Hakda diýär. Haýsy restoran issemene siz üçin iň gowsy? İň gowsy Gulzemin, Kiçidal, leşin öwredi gowy görýän. Beze getseler ama owadan molya surat üçin owadan molya umumanam owadan istar. Owadanlyk barada bir. Samam toy mekan. Kiçidalym ulgaram o. Kisen. Şul issemene gowy. İşlemene gowy. Şul restoran. Awa. A sen üçin 100% hyzmaty, owadanlygy hemme taraplayın bagyş tahnasy isseme üçin iň gowy restoran. Gulzemin. Ulgaram Kiçidalym. Ýene Gulzemin. Gulzemin. Umuman altyn toy hyzmaty diýýär. Awa. Nirde bolsa şolar hyzmatyň gowy ýerine kiýlem owadanlygym men pikirimçe gowy bolýar qadýar. Şolar. Bola. Siz toya kan çykýaňyz. Toyda haýsy bagyşy aýtsa, toy has gyzykly bolýar. Sen pikiriňçe. Edil biziň barýan toýlamyzyna köpsini Mekana Taýf. Ondan şonu görüp öwrenşip dürsmeýär bilemem. Umumanam alanda da Mekana Taýf gowsa men üçin. Seni başka gördüm, boynum deli Mecnun. Görmesem şu yâre, aklıma kalmam. Gowsa ýa. Özümüz üçin gyzykly geçýär-de toy. Bola toyda hemme adamy tansa çykaran ýeke jaýda mekanatan. Näme edip? Leşini özümizden fotoaparaty goýup tans edesimiz gelýän moment bolýardy toy. La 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 la. Studiyalar näme üçin özüne belli bir eşik ýa-da renk taýlamaly? Onam her sezonda şarş gitmeli. İlk sezon aýda aýna. Misal üçin soňky biziň gitdiren eşigimiz bar. Leonla Gyzyl Leon. Şäher bizi gyzyl koýnak bilen tanady. Gyzyl renk biziň poçurkymyz, biziň imidjimize degişler bilen. No. Salam aleyküm. Durdu. I plus göze düşýär toýuň içinde misal üçin toýuň ýetse kim bolanyny da tapawdy ýok. Ogly bolsun gyýdy toýuň ýetse kaka sejes. Görýär gyzyl koýnak. Şo gebirmit gelýärdi. Ya suratal ýa-da şutan video aldy. Şoň üçin gowy men üçin. Bola şuliza ýörese, halasalar ýene dowam diýse biz ikinjisini düşürýär. Bola. Bale. Ne yardım mı? Bizde müştak mı ama? Bizde klient tadı. Çınım öyle cay verecek bolýan. Ma bagyslatmandan. Rubrika gımmada düşen ötünç sormalar bilen dowam edýär. Moskowskadan elitden açary sowut berilýär. Ýanynym sorry, ýani bagysy diýip owşurlaýan gullerden häzir dowam aýdyp geçsek, ilki bize gas owadan näfer edelik. Beýle eden etmişiň näme diýdim? Jaý alyp, gaty goşa düşüpdiň diýsem, bolan wagt ýok diýär. Öňkü guruluşyň gyzymyň bir jaňatdy. Olam iş meselesi boýunça diýär. Olam amaklyşyňa gaty görtdiýär. Olam söýgüsi gezgin söýgen bolsa, beýdiňa baş harpy ladan başça, oglanyň bolsa kadan. Eger biziň diňdiň şefi akula ýa-da kit ýa-da kasatka diýip pikir edýän bolsaň, ýok, o pikirlerini arkaýyn ýadyňdan çykaryp berersiň, sebäbi şu gün men seni diňdiň Tyson bilen tanıştyrjak. Prям Tyson. Tanşol, bu jaşy görýän 15 cm çuwaň ady Rak Bogomol ýa-da Lengeç Hudaýaty ýa-da Rak Şylkun
da İngilizce mantis shrimp bolýar. Bu wasyoň urgusynyň güýjüne tizlenme we hemde onuň tizligi 80 km/saat çenli gidip bilýär. 80 km/saat bolany okun atylşýar. Rak bugamoluň uzunlygy köplenç 10-18 cm aralykda, käbir görnüşleriniň uzunlygy 40 cm çenli ýetip bilýär. Hemde bular hindi we ýuwaşmanlarynyň ýyl suwlaryny çuň ýerlerde ýaşaýarlar. Egerde ol seni ursa, olam değmese entek hemme zat gowlugyň alamaty däl. Sebäbi ol suwun zarbasyny döredýär. Suw tizlenýärden kiçijik mikro patlama bolýar we o patlamadaky epicentrynyň gyzgynlygy 4400 gradus bulan günüň üstüniň gyzgynlygy bilen deň. Bulan diňe udary güýçli bolman eýsem gözlerim gaty täsin hemde häzirki döwürde alymlar bulan gözlerini rak we kletkalar görüp bilýän kamerany ýasap bilmek üçin prototip hökmünde ulanýarlar. Egerde adamyň gözi 3 spektr görüp bilýän bolsa, rak bagamol 12 spektr görüp bilýär. Rak bagamoluň el jagaşlary ina şey durýar. Elini şu taýsyndan çykarýar da şeýdip urýar. Ýöne onuň eli ýumruga däl, hasda ursa tirsege meňzeýär. Hemde onuň eliniň guruluşyny häzirki wagtda nädip döwülmeýänligine alymlar birinjiden haýran galýar, ikinciden hem şonu eýýämden öwrenip tanıklaryň, branya tehnikalaryň branyasyna goşup bolýar. 10 ýyl güýçli udary urandan soň nädip eliniň döwülmeýänligi gaty ulsur şu wagtda çenli. Gyzykly bolan bolsa hökman like-ňyzy, podpiskaçyňyzy, repostuňyzy, kommentariýlaryňyzy gysganmaň. Men bolsa akyana. Näme deýindi men bunu? Valiyatcan geldim ayakı. Nakatlar eski tovuğa haydi. Bar canavar bar. Bugün biz timakka näme pişirse ondan yeriz. Belki tavuk soru yeriz. Bolya diyen. İki tane şermen ne heleydi. Biz tavuk oldu näme heley oldu näme. Murakka. Geldi mi ne? Uy Valiyat ben sana malazilkadan halleydim ha. Sen Valiyat değil o. Sen tuğda oydun o. Senin şef tutaydı o. Rekord oydun sen. Bolya o. Söylemay. Ay şu rekord soğuştu. Malazillikten mi? Kardeşim, näl kynçylyk bolsa-da, näl kyn günler başyndan geçdi. Kim göwnüňe değse-de, meni bir şey anladyk. Bolýam. Bolya. Dost, biraz şeyle şundamay bunu. Bolun ustada garşy. Suwam bakmak getirin. Ba su. Bolunň bedeg elektronik adely, ikinji taşlar açylyp atýar. Onu aradan emetdim. Hayda sağlap bana varam. Sağlı çıkıp durma. Tamam, dostuma garaşanlar. Men daşyn ne boljak? Näçin ogulla dursun? Aynen öyle. Anlaşıl. Vaktim. Gelmediler ya. Bayma. Yatırma çayını. Yerden yiyelim. Evet. Alayım hele. Sevgilimle hoş kayttım lan. Cennet bilen mi? Ya, Maya bilen ne?
Şon ketmeli mi? Bol Mahmudcan, bol. Davay yürü, yürü Mahmud.